Salam mähriban adamlar. Bilşiňiz ýaly, geçen hepde Türkiýedäki türkmen baş konsul täze bellendi, Mekan Işankulyýew. Mekan Işankulyýewe we onuň täze toparyna üstünlik arzuw edýän. Türkiýe ýaly uly döwletiň Saýyn Erdogan ýaly uly bir beýik lideriň öňünde ynamyny gazanmak aňsat däl. Nesip bolsa türkmen halky bilen Türkiýäniň arasynda uly bir işleri amala aşyrar diýip pikir edýän. Nesip bolsa ynamy öne. Ýalňyş ýapýar. Ýaryn ömürsügün bunuň faturasy Bize yani size bize kesilir diýmişdim, aynı dediğim gibi oldu. Ya kusura bakmayın da bilere bilmez siyaset yapıyorsunuz. Hani serbest platformana çıkıp ha, haklı mı haklı değil miyiz diyeceksiniz. Bazı konularda haklısınız. Ama biraz sakin olmamız gerekiyordu. Biraz sabırlı olmamız gerekiyordu. Yavaş yavaş her şey yoluna girecekti. Ne yaptık Watandaş, sen niye diňledik? Bak dikkat et, insanlyga saýgym bolany üçin saňa watandaş diýip ýüzlenýän. Sen bärde näme demek isleýäň? Bunça e, halk, bunça aýal gyzlar, eneler çagalaryny, öýüni, maşgalasyny taşlap boşuna mı geldi bäriye? Bizler kul bolupmy doguldyk? Ýene e, sabyr ediň, birazjyk sabyr eden bolsaňyz ýollar açylardy diýýän. Näçeli wagt sabyr etmeli indi bizler? 3 ýyldan bäri ýollar ýapyk. Bu hökümede goşa dyrnak içinde bu jenaýatçy topara bu hakkı kim berdi? Näme üçin ýollar ýapdy? Näme üçin eneleri çagalaryndan, ene-atalary çagalaryna mahrum etdiler? Näçe ýyldan bäri çagalaryny görüp bilmeýän, maşgalasyny görüp bilmeýän halk ýaş halk bar bärde. Sen näme demeye çalışýaň? Halkyň arasyna indi gözi açylyp, gözüniň öňündäki perde aýrylyp, söz azatlygyna eýe boljak bolup e, sesini çykaryp başlaýan halka ýene susuny pes etmeye çalışýaň. Näme demek isleýän sen? Sen bak, bilmeýän bolsaň, şuny meniň agzymdan eşit. Insan haklary diýen bir haklarymyz bar bize, insan bolup doglanymyz üçin. Men saňa Türkmenistanyň konstitusiýasy haklary, hukuklary demeýän, insan haklary. Şuny girden oka, birinji, ikinji, üçünji, dörtünji maddasy iň önemli maddalaryny oka, şurada ýazykly baş harp bilen. Sen bunça halky 30 ýyldan bäri sesini çykarmaýan, gorky astynda saklanan halky indi sesini çykaryp başlan wagty muny ýaly etmek hakyň ýok. Soňam e, ýene bir sany video çekipsen, e, bizler bu uly büyük döwletiň Türk döwletiniň uly bir lideriniň e, nämesine hormatyny alýas diýip, hormatyny e, hormat edýäs diýip. Şunuň üçin ana immigrasiýa işgärlerine toparyna e, sag bolsun aýdypsan. Watandaş immigrasiýa işgärleri, migrasiýa işgärleri onlaryň halka hyzmat etmek hakkı. Bu býokratiýanyň hakkı halka hyzmat etmek. Sen näme demek isleýäň? Bular e, konsulyň işgärleri hazır dogry işmi edýär? Eşiğinin kapısының öňü miňlerçe adam durýar. Näçe sany videolarymyz bar. Girip gör. Bu seniň aýdyp oturan işiň indi dogry zatmy? Soňam saňa ýene bir näme aýdyn. O büyük ülkeniň, büyük lideriň kuly sen bol biriber. Bizler kul bolup dogulmadyk. Türkmenistanyň halky kul däl. Bizler ýollar açylsa ülkemize gitmek isleýäs. Ülkemize hyzmat etme, etmek isleýäs. Bärde türkleriň öňünde hyzmat etmek islemeýäs. Bize çagalarymyzy bırakyp geldik, maşgalamyzy. Kul bolmak, sen kimin kul bolduň belli. Bu videoňda belli etdiň özüňi. Sen şunça akylly bolsaň, şunça bil, e, bilýän bolsaň, gel meniň bilen meniň ýaýynyma gel. Men TikTokda ýaýyn açýan. Her gün bolmasam, gün aşa ýaýyn açýan. Gel, men seniň bilen diskussiýa geçmek isleýän. Gel. Garaşýan men saňa. Sen bu videoňy bir özüň video çekip, e, bir paýlap, muny e, halkyň gorky salmaga gerek ýok. Düşünjesini karyşdyryp. Sen muny kafasy näme bolan halka mejburdan ýurtuň daşyna çykan, artyk sabry dolup, sabry dolup nämesi kalmaýan, çydam zorluk astynda ýaşap ýören halka bulary anlatmaga gerek ýok. Wideo çekip, eger действительно nämäň bolsa çyk halk bilen ýüzleş. Halk bilen ýüzleş, çyk gel meniň ýaýnyma. Halk bilen halkyň öňünde bu zatlaryňy aýt. Men seniň bilen diskussiýa geçmek isleýän. Men saňa garaşýan. Soňam men bir zat aýdyp geçin saňa. E, bizeniň 10 trillionlarça baýlygymyz bar wagty bize biriniň hal e, biriniň ülkesinde hyzmat etmek üçin dogulmadyk. Bizler öz halkymyz, e, öz döwletimize, öz watanymyza hyzmat etmek isleýäris. Sen istediğin ýerde, istediğin adamyň öňünde hyzmat edip ýürüber. Sag bol.